Salam, hormatly vatandaşlar. Ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu çıkışımda sizin soragyňyza jogap berjek bolýan. Egerde sizin şu videoň aşagyna soraglary, ýa-ni soragyň bolsa şu videoň aşagyna soragy ýazsaňyz men jogap bererim. Bolmasa menne bir näçe soralar bar, men şolary eýýäm, jogap berip başlajak. Şu efire başlamakak men bir zat size düşündirjek bolýan. Şu efirin, bazı efirlerin esas maksady bizim cemiyetimizi östürmek. O demek yani. O demek her gedek biz size bir bilimleri ya bir zatları düşündürüp bir cemiyet uğrunaki devletin kuruluşu ya cemiyet kuruluşunu ya cemiyetin içindeki esas zatları düşünürüz. Gelin şu gün men size Türkmenistan parlamenti näme için gerek, näme için saýlanýar, näme wezipe ýerine ýetirýär Türkmenistan parlamenti we Türkmenistan parlamenti nämelerden ibaret? Gelin men şu arada size şunu gurrun bereyim. Şunu kepleşigimizde bir de Muhammed Ağa gatnaşmaly we başga da Serdarym gatnaşak diýdi. Olar gelinçe men efirimi başlayan ve şu tema ýa-ni parlament tematyna men size temasy boýunça bir topar maglumat bereyim. Dedim, Türkmenistan'da iki meclis var. Bir meclis Türkmenistan meclisi, ikinci meclis Türkmenistan'ın milli halk yani maslahatı. Normalde Türkmenistan'da bir parlament olmalı. Ya meclis ya parlament on tapağı yok. Parlament meclis demek. Türkmenistan'da devlet kuruluşu şundan var. 3 tane uğurlu devlet kuruluşu var. Birinci yerine yetirici hükümet, yani birinci kanun çıkarıcı hükümet. Yine şunu parlament değil, meclis. Yani Kur'an berdi Muhammed Fatih yeti kezzap bolansa şu parlamentin üstüne yeni bir yani kuruma koyup, onun adına da halk maslahatı koyup, yani halk bilen maslahatlaşan, yine de öz çinovniklerini yani şunu vazifetinde işleyen adamlar getirip yine şolar bilen mesele çözeyen kişi oluyor. O yerde mesele çözülen, o yerde bir zat ise şu bolýar. O yerde maslahat yok. O yerde monolog, diyalog yok. Yine men şunu size söyleyeyim. Yine kanunları bağlayıcı ve kanun çıkarıcı hükümet ona parlament diyor. İkinci Türkmenistan hükümeti yine yerine yetirici hükümet. Ona kabinet ministerlikler ve onun üstünlüğü duran prezident. Prezident devleti bütün dünyada prezentavat eden adam. Prezident parlamenta buyruk berip bilen ok. Prezident parlamenta yine şu boyunca kanun reyetine ok, şu boyunca şunu seyredin deyip yani maslahat hükmünde yani görkemine iyi verip bilye şol parlament seyrediyor. Şuna yani doğru olsa şuna seyrediyor ya ne doğru olsa seyredin ok. Yönü parlament yerine yetirici hükümete yani kabinet ministri prezidenta impeachment bildirip biler ve şuna yani öz nägeliklerini aytıp biler. Kanun çıkarıcı parlament Türkmenistan'ın halkına gerek kanunlar çıkarmalı ve şunu yerlerde yerine getirmeli, yerine yetirici hükümet. Demek yerine yetirici hükümet yönü bir tutulun adamlar, ağlığa tutulun adamlar. Yine şu prezident, saylanan prezident, şunu tutulun yerine iş için tutulan adamlar, kabinet ministerlerinin orunmasarları, ministerler, vice-premierler, hemmeleri aşağına çelleyen ki bu doktorun yolbaşçıları, şular yankı selamun aleyküm Muhammed Ağa. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Selamun aleyküm vatandaşlar. Yine şular yani yerine yetirici hükümet. Yine şu kanun çıkarıcı hükümet, parlament kanun çıkaranlar, yerine yetirici hükümet şunu edenine yanlışlık koyulursa ya kanun çıkarılanlar ya da yerine getirilenler şu kanunları ona yok ortu seyredip çare veriyor. Yani şu yıl din aramlık bütün devletlerde bağını şuna yani devlet kuruluşu değil ya. Yani Kurban ulu kezap olan şu devlet kuruluşundan bolup şunun üstünden ayratın
milli halk maslahatyny ýasap öz ýolbaşçylyk edip şo ýere diňe öz ynamdar adamlaryny goýdy. Ine şol ýokary halk maslahatynyň üstün guramaň üstü bilen aşaklar kontrol edýär. Ine Türkmenistany men şoň üçin diýen döwlet ýok, döwlet gurulşy ýok, hemme zat ýanky surat ýaly kartinkada bar ýöne aňyrsyna zat ýok. Serdar parlamentiň başlygyna özü goýýar, belliýär, Gurbanly prezident hem özü belliýär, bir bulum bujurlyk. Parlament bolany halk tarapyndan saýlawa geçip saýlanmaly adamlar. Halkyň predstavitelleri, halk goýmaly. Parlament ba meclis ýokary parlament, ýokary sowet diýilýär. Soň vilayet parlamenti bar, soň etrap parlamenti bar, soň owa sowet bar. Olum kiçik parlament. Ýernäki ýerli parlament. Ine şu ýerlere halktan adamlar saýlanmaly. Çinownikler saýlanmaly, halktan adamlar saýlanmaly. Öňe giden jemgyýet ugruna bilimli, zady düşünip bilýän, kanunlar gorap bilýän, kanunlara korrektirovka berip bilýän, ýanky belli bir awraýly adamlar gelmeli. Men size bir video görkezýän. Türkmenistanda näme parlament ýanky geçýär, parlamentin ýygyny geçýär we beýleki daşary ýurtlarda näme geçýär. Gelin şonu seyredelim. Ondan Muhammed Alton komentara berersi kiýmet. Ine birinji bilen Türkmenistany seyredelim. Seyredin. Umum parlamenta men diýä ýöne üns berin. Hemmeler ýalyp dur burada. Durup ýazýar. Ýanky görkezme bolanda durup ýazýar. Ýene bir parlamentde bu bagşlan sözü ulanma pornograf edilýär. Model. El galdyran hemmesi el galdyrýar. Şulardan kanunlar sorasaň bilýänem däldir şu. Konstitusiýany käbilere okak görenem däldir. Şu biz aýdyp şolar okudaýmasak, şu okak görenem däldir. Indi serden Fransa parlamentine. Näili ýa keleş dialoglar näili geçýär? Ne diyalog barmı şurada Feridun? Bir ýanky bäsleşikli pikir alışmak barmı şurada Feridun? Bir durup ýanky ruçka bilen ol mektepde çağılar durup ýazanok. Şuraya ýazýam ýazanokmy? Oňa sen bulardan näme isleýän? Bular bir gullor. Gurban bolayım gullor. Näme isleýär biz bulardan? Ne şular bize kanun çıkarıp bizim ýanky ýagdaýlarymyzy gowruşdurmaly adamlar şular. Ine dedim Fransada näme? Gara birinji ministr çykyş edýär. Şundan tanqidlap hemme partiýalar 40 000 goly poprawka girdiýär şunu. Şunu gözüňde tut diýip. Bir bäsleşik bar, bir işleş, bir atmosfera bar, işleýärler, ýani kanun çykarýarlar, gerekli kanun çykarýarlar. Ine derdim ýanky başga bir bu Türkmenistan ýene. Ýalňyz bolsun. Ine meclis. Hemmeler ýalyp dur bir adam ýanky aýdýar. Hemmeler ýalyp dur. Şu maksatnamany şu ýa kytabyny okudmalar. Şu maksatnamanyň tekstini ýanky elektron görnüşini hemmelere iyi berip şular bir aýt şoň üstüne işläp her kim öz ýanky görkezmelerini, öz belliklerini aýdyp bular bäsleş hökmüne gerekmi gereken dogrymy nädogrymy diýip şol maksatnama girilmeli. Bu näme diýär Gurbanly? Eýýam taýýar maksatnamany getirýär. Ine kabul edildi, biz tasdiklamaly. Şuna elinizi kaldırın. Elinizi kaldırın, tamam. Bolly.
Ülkenin bähde çykman bir dialog wan bir şulardan kanun çıkararlarmı bir ya Gurban'ı dinläp ýazyp oturarlarmy? Masal. Şoň üçin men diýen Gurban Ulyň bar ýerine pornografiýa. Bul bir kartinka, ýyzy boş, hiç zat ýok. Türkmen halky hiç zada garaşmadylar şulardan. Hiç zat bolmaýar. Bular hiç zat edenok, diýip kartinka diýe halkynyň real watan şondan watan programmasy gyzyklam däl. O diýen zatda robot ýaly, üýtgeçli adam ýok. Şu öňkülügine ýanky 18-nji asyrdyň pikirleri bilen bular 20-nji asyrda dolanjak bolýar. Inançlarym. Başga parlamentde seyrederin, Russiýa parlamentine. Ekranını görülenak Murat. Ekrana çıkanak. Ya dur. Men 1 minut onu görkezmändim. Gülämende 1 minut. 1 minut vatandaşlar bağışlarsın men täzeden görkezýär. Hemme zatlary. Ine derim. Başlaly täzeden. 1-nji Türkmen parlamenti. Ine Fransaň parlamentini görkezýär men size. 1-nji. Gonefirde gitýär ödüm. Yo, böyle. Sevdiğim vatandaşlar şurada hiçbir yazyan adamın ruçka bilen yazıp neme diýen. Yok, bular pikirler bilen gaty ýanky üns bilen dinleýärler. Birinji minister näme diýär? Şoňa tanqid edip neme edip gidişýärler bular. Bular ruçka bilen yazıp näme diýse ýazyp oturanok. Ine raboçy parlament diýilýär. Şurada kanunlar kabul edilýär we şurada çözükdir alınýar. A bizde parlamentde çözükdir alınok. Mesela Gürkede nädir? Ine şul Fransa parlamenti. Ine terdelin ikinci. Gurban Uly ulu hormatlanmayan Gurban Uly. Ine serdin näil parlament başlaýar, serdin? Hükümet neçenden ýa-da men ýokdum diýdim. Ne serdin? Parlament näme? Ne meclis? Niye de var şuraya parlament? Ünkörün parlamentin başlygy, meclisin, halk maslahatynyň başlygy gurulýar, galanyr diňe ýazýar. Hany raboçy dialog? Hany ýanky şunuň bäsleşligi? Hany şu görkezmeler näme dogry? Şu görkezmeler dogry, şunu üstüne işler, şunu düzeltmeli, soň düzeltip getirin, soň maksatnamany kabul edilýän sözler hany? Näme? Serdar Berdimuhammedow şol ýaly öktü giden adam şu maksatnamasyny şeýle bir idealny ýazypdyr bol, hiç kim oňa zamyçaniýasy ýokmy? Ine parlament Türkmenistan. Şoň üçin hem kanunlarym ýok. Halkyň ýanky arzuwlaram çözülenok, halkyň niýetleri hem çözülenok. Kim çözsün? Şular çözsün. Bular halk tarapyndan saýlanmady. Ýokurdan bellenildi, aşagda da falsifikasiýa geçirip goýarly. Boldy. İnkubatordan çıkan ýaly hemme bir meňdeş. Mektep okuwçylaram şuna görä adatmy kadýan Muhammed ağa. Gelin başga parlamentde seyreden Türkmen düşünükli. Inni seyrederin ortunka. Ýazyp oturan adam barmy?
Gördüğümde yazıp durun bam yok. Elektron hakiki san teknologiyalar, monitorlar dur öňünde basýar zat edýär, jogap berýär boldy. Ine muňa parlament diýsen bolýar. Bolmasa bulam diktator parlamenti. Ýöne şonda da bu raboçy parlament işleýär şular. Ine ikisine serderim. Indi parlamente bul Gırgızlaryň parlamenti. Ine beýasledik hatta ýanky bular emosiýa bilen beýasleşik dialog gidýär. Bizim parlamentde barmy şu? Ine şu ýerde geçip görseň, ýa diktator kanuny ýa diktator bir zady. Urarlarym den şu ýerde. Ine işleýän parlament. Ine şu adamlar halktan çykanlygy bilýär. Beýleki inkubatorlar gurwanyň gullar däl. Beýleki Türkmen parlamenti ýa. Şular Türkmenistanyň üstünden gülýärler, dogram edýärler. Bir de o beýtmäli häzir diktator ýa-ni kanunlar kabul eder, Türkmenistan ýaly bolar diýip bular mysal hökmüne getirýärler. Men gulumy demişdim. Indiki parlamentde serdelim. Bu niýenki? Özbegistan. Şu ýaly deputatlyk çağatýarly ýa-ni konstitusiýaň özgeçikleriniň bu mazmunyny berýän bizde Watan programmasy barmy? Ýok. Robotlar gurýar, tekst okuýar, ýatdan saklaýar. Şoňa da ведущий diktator diktator diýýär, gülkünç, maskaraçylyk. Bir diýrat ýa robotlar basyp alypdyr Türkmenistan Watan programmasyny parlamentine. Gurgunlar robot. Onu diýen zat öz bilen o. Robocop ýanyna otyr ol Robocoplyk edýär. Serdar. Beýlekiler gullar. Yanan kişi bolup, ýa-ni ruçka bilen çyzýar, oýnaýar, ýa-ni näme telewizora düşýär. O parlamentde wagt geldikler. Ondan biz halk bolup näme garaşar şulardan? Bular zat çözen ok. Bular çözjek bolan ok. Diskusiýa ýok, bäsleşik ýok. Kanunlar kabul edilen ok halk ederek. Bular halkyň arzularyndan bilen oklar. %65% konstitusiýasy ülkedirli halkyň arzulary boýunça. 3,5 gezek halkyň haklary köpelli diýip ine ofisiýalny berip durlar. Ine san tehnologiýa, Serdar Berdimuhammedow, Gurban Berdimuhammedow, Serdar ine san tehnologiýasy. Kim nähil ses berdi, näçe partiýa haýsy ses berdiler, rezultatlar ýöne ekran çykypdy. Her adamyň öňüne de ekran maýar, belli. El galdyrylşan ok, ýa-ni näme ýazan ok, o birinji klassaky hatda çağıralım ýazan ok şonu. Bütün dünýäde görkezýäňiz maskaraçylyk bu. Şunu diýerek Muhammed Ali ertir hemmelere tablet alıp bererler şular, planşet. Bu planşet ulanmaz, bilen oklar abi. Siz doğru adamlar bulamazsınız. Ne derdim? Şular robot ýaly geyinenmi? Hemmesi ýok. Halktan çıkan dürlü adamlar belli. Dürlü pikirler belli. Dürlü partiyalar belli. Bunun priçotkalar menden ok bir-birine. Türkmenistan nasyýaly. Biz Demirgal Koreýa ýakynlaşyp otyrýar häzir.
Seziň her kimin öňünde monitorlar durandyr. Tabletler bardyr. Ine seziň görýärmi? Her kimin öňünde. Hukumet olara hormat koyanaga. Olan hemmet bir akmak nadanlı ne için biz olara harc edeyinliye verdi Muhammed. Olara verecek pulumu getirin bana verin. Ben özüm saklamak için tölümeli yerlerim köp diye. Şol için ola bir derek görüp bol nemede. Türkmenistan ne parlament var, ne konstitusiya var. Konstitusiyanın dine ona varıp hava bizim konstitusiyamızda şu da atla yazılan hava ba biz çare görüyak deyip aytmak için gerek. Bollu başka işler için gerek kakar. Ine seziň hormatly vatanyş. Ine san tehnologiyasy, ine parlamentde derrew ýa-ni bir daklad edýär. Şoň dakladyň bir tekstiň bölegi ýokarda eýýän ekrana görkezilýär. Oturjylar kirli dögmedýäli has çalt ýagdaýda şular ýa-ni hemme maglumatlar görüp çözüp berýärli. Ine atçotlar şeýlegi diýär. Ine şu ýa-ni statistikan şeýle görkezýär. Bir topar maglumatlar şeýle berýär. Şu ýaly işleýär hökümet. Şu ýaly parlament işleýär. Indikator edelim. Bul Gazakstanyňky. Seziň öňlerinde planşetler bar. Görýärmi? Şu planşetleri ine. Şu planşetler bilen bular ses berýär. Türkmenistan näme edýär? Bloknot bilen ýazyp, elini galdyryp ses berýär. A kim onu hatap edýär? Kim onu sanýar? Zalyň içinde bir gep sanamaly ony. Bular näme çözülýär? Bular çözüp almagan bular ýa-ni bir düşnükler. Bular alyp barýan iş düşnükler. İçindäki oturan adamlar diňe mektep okuwçylary ýaly gullar ýazýarlar. Gurban bolyň, salamu aleykum. Gowum ýadalarına saman geldiňinde häzir biz nemeni geçýärdik. Şu sözler hem ýazýarlar da Muhammed ağa. Bu masalaçylyk. Ine bu raboçy parlament, raboçy obstanovka ýa-ni iş düzgünleri laýykda ine geçirilýär. Şu ýerde hani bir ýer çykyp, gurbanyň ýaly çykyp, ýa hemmesi el çapyşyp, gyýyryp oraya zat ýokmy? Masalaçylyk. Ýok. Parlament döwletiň ýüzi. Biziň döwletimiň ýüzi ýok. Men şonu aýtjak bolýan. Masalaçylyk. Burada belledem bolýam iştadi. Aydın. Siz gowzat etdiňiz da, bu Fransiýanyň kyny goýdyňyz, ondan soň Ortaýadyň kyny, Özbekistan, Kyrgyzstan, neme Türkmenistan. Gördi? Şular deňe häzir indi Ortaýadyň kam, Kazakstanyň kam, Özbekistan, Kyrgyzstanyň kam, ola da primerde. Biz ona her deyip geçer. Yöne nirede halk näçe aktivligine göre şon ýanyň parlamentleri var. Bunun parlament daşdyrdy. Halkyň aktivligine göre. Halk sesini çıkarıp başlasa odan ol Özbekistanyň kıyanak bolýar. Halk bırak gyýgyryp köçä çykyp eýle beýletdi Kazakstanyň kıyanak bolýar. Ýene beter Revolüsiýa Kırgızstanyň revolüsiýa ederse Kırgızstanyň kıyanak bolýar. Revolüsiýa Amerika ýaly bolýar. Ýewropa ýaly bolýar. Bolmaly näýdi? Görde kanuna haçanam. Hem halk boýunmaly, hem döwlet mecburi şonu ýerine ýetirmeli bolýar. Birinciden parlament saýlananna näçe partiýaň esasyna halkyň azat konkurensiýa esasyna öz deputatlaryň taýlanmagynyň esasyna bir parlament düzülse içinde diskusiýa bolýar. Sebäbi dürli partiýalar, dürli programmalar var. Öz ses beren adamlaryň öňüne beren sözleri var, planları var, erti ola aýryp bilýär ony. Şol üçin hem şu taýda şonu goramaly. Bir. Indi täze kanun çykjak bolsa düzgün nähilli. Ösen demokratik döwletlerde. Bir kanun öňçe şu parlamentin içindäki toparlan bir bölegi şu kanuny girmeli bir proýekt taýlanýar.
O zaman şu proyekti parlamentde hödürleýärler şoň bir belli bir prosendi. Eger şonu bolýar, şoňa teredeýlin diýse, o zaman şunu metbugaty berýärler. Metbugat ondan belli bir süreğin içinde 5, 6 ay, 1 yıl, kade 2 yıl içerisinde şu hakkında diskusiye ediliyor. Dürlü institutla, dürlü toporla, dürlü adamla, dürlü noktayı nazardan şunu teredip şunu analiz etýärli. Eger şunu etsek näýilli, etmesek näýilli. Peydatı nirede, ziyanı nirede. Haýsy toporun peyda bolup biljek, haýsy toporun ziyanly bolup biljek. Şular hemmesi analiz edilýär. Halk maksimallam halka şunu yetirýärler. Halkın kellesinde de şu problema o zaman oýlanyşyp başlaýarlar. Gerek bolsa miting etýärler, gerek bolsa şonu gollaýar. Dürlü ýolla bilen öz şu kanunyň kabul edilmeli ýa kabul edilmesine täsirini goýar. Devam edin. Hawa ondan iýdinden eger şu ýene parlamenti öwrüp barsaýynyşyn ondan eger samniwatsiýa edilse şu ispan niýetine bir azajyk ziýan ýetjegini bilsele şu näme etýärler başga oblastdaky parlamentleri hödürleýärler. Siz şunu gidin özüňiz analiz edin, eger gerek bolsa şu proyekti öz provinsiýaňyzda ýerine ýetirip görün diýär. Şimdi ola da eğer kabul ettiler şu tane şunu öz belli bir bölüklerini eksperimentalni barlak görüyor. Eğer neme olsa o zaman beylikli aliyarlı da kan. O zaman parlamentin içinde diskusiya olup dürlü partiyeler neme edip karar çıkandan sonra o zaman premier ministeri, prezidenti yine başka etapa geçip o zaman kol çekiyor. Şu kol çekilerinden sonra o zaman hem şu sonu boyun olmalı. Ol prezident men etçekke falan etçekke şunu yerine yetirip geldi İspanyol itili organı. Şunun için hem idaredeki adamla kanunu yerine yetirmeli ne prezidentin diyen etme. Bizimkiler prezident ne mediyse şu kanunu ipkata ediyor. Bolya. Muhammed ağa, häzir biz gepleşigi dowam eder. Ýa-ni seňden söhbetleşigi dowam eder. Hemen bu torun material, bu torun diýsem bolýar, sen häzir hemme zat birden aýtdyňar. Biz ýa-ni material görkezip aýtsak has ýeňilek halkymyza düşünmek. Ine dedim, häzir Gazakstanyň gidip dur, parlamentiň ýygyny Gazakstanyňky. Ne? Asıllı, gurrun, asıllı. Dedim. Açık diyalog gidip dur. Yani asıllı, hormat koyulup birbirine düşündürüşler verilip iş gidip dur. İş gidiyenini bilir ya. Öyle mi? Açık efirlerde. Bizim parlamentimiz neydi? Onan terörler. Yine şu Kazakstan'ın parlamenti. Merkez Asya'da Kazakstan'ın parlamenti ömürden. O hakta sözü yok. İkinci yerde benim fikrimçe yine Kırgızistan'ınki. Üçüncü yerde Tacik, pardon, Özbek, dördüncü yerde Tacik ve Türkmenistan şu dördüncü yerde ikisinden. Biz beşinci yerde diyelim olya. İnnik parlamenta seyredelim, hormatly vatandaşlar, yine Amerikan parlamenti. Unutmayalım. Bir yerine hormat koyup, yani minuta malçayını diýär-de, yani bir zat bolupdyr, men seyretmedim ýa-ni. Elizabeth II ölüp men näme bolupdy? Hawa Elizabeth II yani Alman yani kralewasy öldü şoňa yani bir minut neme silans diýerler. Şunun eşikleri mektepdäki okuşylaryň hyýaly ýanky Rabakowyň
çağlar ýalymy ýa normal eşik. Bildirýär her adam bir partiýadan ýa bir ýa halkyň bir tarapyndan bildirýär ýa bular bir meňzeş däller. Bular bir meňzeş bolmagyna haky ýok. Parlament halkyň hemme derejedäki ýa-ki jemgyýetiň wekilleri bolmalylar. Bizimki Türkmenistan sersen bir nemeden inkubatordan çykan ýaly bir welaýatyň ýa bir etrawyň adamlary ýaly boldy. Şoň üçin şunuň eşiklerine de azatlyk ýok, sözlerine de, hereketlerine de, pikirlerine de. Bunu näme bizi ýa-ki haýt kanunu çykarsyn, näme haýt haklarymyzy gorusyn. Ýene Amerika serdim. Inni serdeliň Türkmenistanyň bu Türkmenistan. Hadi. Bir bir Gördüňizmi? Durup ýazýar. Durup ýazýar. Niye de başvur ýazar? Ya eýýem, ýa-ni durup ýazsaň sen şoň gulçulugyny ýerdiň bolýar. Mekteplerde de azatlyk, ýa-ni çağlaryň azatlygy köpürek. Bizim parlamentde azatlyga aňyrda dursun. Türkmenistana azatlygy siňdirmeli, ýa-ni gurulma şol. Azatlyk boýunça kanunlary kabul edip, ýa-ki halkara konwensiýalara diň getirip kanunlary azatlygy şo ýerden istoçnik başlanmaly, fundamental istoçnik. O ýerde azatlyk ýok. Gördüňizmi ellerini kaldırdılar. Avtomat ýaly. Kim şunu sanyýar? Näçe adam aldyrdy, näçe sanyýanam ýok. Yo iýine galyda türmä düşýär. Çaltyrak kaldyrmaly elleri. Ýok. Seret ses berilenine, şu meclis bolanlar, bu parlamentda wagtynça ýygnak däller. Parlament regularny geçýär ýygnaklar, repetitif ýa-ni repetisiýa edýär. Ferdim. Hökman suratda sanawjy bolmaly ýa-da şunu ýa-ki elektron bolsa, ýa-ki ekranda bermeli, bütün dünýä görmeli, şularyň bilmeli. Näçe şu ýa karar ýa şu kanun näçe ses aldy, näçe garşy boldy, näçe neme boldy diýip ol hökman bolmaly. 100% bolsa da 100% ýazylmaly ýa görkezilmeli ýa-da aýdylmaly. On bir şert tamam. Şo ýok da bizde. Ine hormatly vatandaşlar, ýene bir gezek biz Türkmenistanyň parlamenti gaýdyp gelelim. Üns beriň. Nähili Nähili Türkmenistanla ine mezhip etýär. Ine şu adamlar gaýdyp kanun çykararlar. Bu wagtda kim ýa Türkmenistan kim? Haýdy bolýar. Hemme ýazdy, gördüňizmi? Planşe edem ýok, tablet edem ýok. Ay Allah canım. Oğudun hali san baydak koyuptur. Bir kez zat men parlamentin başlygy diýip ýa-ki samardaýan zatlaryny ünsüriň ýene bir gezek ünsüriň adamlar salam diýen salam ine hoş geldiňiz ine şu ýygnaga zat diýen zat sözlerini ýanky otururlar hemmesi ýeketek del hemmesi ýazýar şonu. Näme ýarar? Bir Sedim, hormatly Türkmenistanyň halk maslahatynyň wekilleri zat diýip aýdýar. Şonam ýazyp durur da Muhammed ağa. Ay Allah canım. Mene ýanky bağışlan bolýan vatandaşlar, men efir geçirilemok Muhammed ağa söz bereň. Sözüm ýok da, hiç ýeri sözüm ýok. Burla biljekkä. Muhammed ağa özüňiz aýdaýyn. Indi muny gutaraýly, biz başga temalara geçäýler. Bir jemlen menim pikir maýdaýyn. Bir habar var, şonu aýdaýynmä? Aýdyň.
Neme yani Türkmen News haber verdi. Ay yarım saat bolanırda. Neme Türkmenistan'ın neme minister abaroniyeti harbi ministeri prikaz veripdir. Bir tane ofitser 10 yıllap Türkmenistan'ın harbısını kulluk etti. Cahilleri privatizasyon edip bilen ekenler. Şu an şu prikazı yatırıptırlar. Yani hani военный служащий ofitser işleyen adam neçe yılım kulluk etti, işten giden günü cahini elinden alıyor. Yani bütün ömrü şu tadı işlete de yani şu cay şuna verilmiyor. Ertikun biz doğumlu oluyor. O köçede yatmalı. Bunu bula nem için etiye. Birinci de nem için şunu etiye. Etiyenin tevevi şuları her ne ettirip oğurluk ettirecek oluyor. Barın öz cayınız için pul kazanın giden gününüz ehlike özünüzde cay almandan pul olur deyip şunu hemmesini cinayete baş koşturacak oluyor. Yani inni saldatları beter önküsünden beter vurdurup horlacak oluyor. Bir. İkincisi, armiyan içinde veriyen bütçetleri şoları oğurlattıracak oluyor. Yani yine de bizim yaş oğlanlarımız armiya gitiyerli önküsünden beter açlıktan kötünce. Mina barona dağıtlarını tatacakla karamdaydılar. Yani hem de dargatacak oluyor. Bir nemi özleri nemi befisyonla iyidarlayanlar. Bize kul olsunlar. Armiyada işleyerler bize kul olsun. Nemi diysek şunu ettirle, tevabi korkturle eğer işten gitti hiç saat bulmayacağını, köşede kalacağını bilsinler. Şunun için biz nemi diysek şunu ettirle diyor. Yönü şol inni tesirini eder mi? Bir şu tadaki özüne hürmet koyar. Türkmen ofitserlerine bağlı. Türkmen ofitserleri şu atla köprükleyin ne? İşten git yerle diye. Yönü o çözgütte. Yine de bir topar adam çaresi yoktu. Hem Türkiye'de kul olsun mu? Ne olsun? Biznes ettirene. Türkiye'ye o tada yine de kötünç. Ne ettirle? Mecburi kalmalı olur. Şol için onu kötünmeler de hem yararlarını karamdadan karşısına kalırmalı. Hemmesi miting etmeli, protest geçirmeli. Şolun karşısına hiç kim yarağım ulanıp bilmiyor. Onun özleri ofitser. Ofitserli hem yerde etmeli. Ne ettirpiyorsunuz karamdadır. Siz biz öz vatanımız korumak için geldik, ıkbalımızı şu vatanı korumaya bağladık. Siz bizi ertikun bir avra edecek oluyor. Öysüz işsiz edecek oluyor. Biz şu geldik vatanı koruyalım. Türkmenistan avraylı bolsun deyip, siz boldu. Bizim kazanyan dağıtımızı bir prikaz bilen elimizden alıyor. Şol için hemme ofitserle şu hukukun etmelilerdi, hemmesi şu hükümetin karşısına çıkış etmeli. Şu prikazın karşısına çıkış etmeli. Yoksa ertiku geleceği şu bedbahtçılık. İşten git yerle Türkiye'de kösenerler. Türkmenistan'ın içinde kösenerler. İşten gitmeyerle de cinayete baş koşup ertikun turmelidir. Oğurluk etmeyeni ay şu günüm geçse deyip görerle de ertikun köçede üysiz kalırlar. Caizsiz kalırlar. Bollu Murat abi. Bolya sağ olun Muhammed ağam. Inni men jemleýin hormatly vatandaşlar. Ine ýalňyza aýdyşmaýaly Türkmenistan'a 3 tane hekmet bolmaly. Kanun çıkarıcı hükümet, parlament, meclis ile ikinci yerine yetecek hükümet, kabinet minister ve birinci minister yani serdar bolup durýar ve prezident. Üçüncü hükümetin kadiyetler, yokor kadiyet, aşağı kadiyetler yani bunlar hepsi avtonomna, hepsi ayrı. Prezidente bağlılar, yani gurbanlığa bağlılar. Gurbanlık halk maslahaty, hakkına teredenine değil mi maslahat verip durmalı. Maslahat verip yani halk bilen işlep onun esasy borçy milli lider bolsa kimin milli liderini suud etmeli halk bilen gidip gürleşmeli. Ünsürin bir adam bilen 17 ýyllar gürleşip gören ok halkyň ýanyna baryp gören ok ýöne şonuň milli lider boldy.
Şol ýaly kezat şu näme ýatan bolsa ugurlýar. Näme ýanky gödekçilikden ýok bolsa ugurlýar. Ine halk gödekçilik goýmady Berdimuhammedowy, hemme zady ugurlady. Şu ugurluk bolýan zat bolsa ugurlap Türkmenistan katastrofa getirdi. Siyasi, iqtisadi ve sosial. Ine görün. Men ýalnysy bir topar parlamentler görkezdim. O parlamentlarda beýatleşik, ýanky gepleşik, o ýerde atçyotlar, o ýerde ýanky maslahatlar gidip dur. Türkmenistanyň parlamentda gurbany girenden el çarpyşyp, "Salamu aleykum, şuňyny şuraya ýygnak bolýar" diýip diýse, şu sözlerden başlap ýazyp oturýar. Ýanky elmen bloknot bilen bloknotyna ruçkasy bilen ýazýarlar. O görüp duran zat bu ýa kino. Esas aktörüm gurbanylar, esas aktör şurada gullor. Şoň üçin şul adamlar Türkmenistan motory, fundamenti, Türkmenistan öňe ýanky organizm, parlament. Şul parlament Türkmenistanyna azat kanunlar çykaryp, prezidenti kontrolda saklap, öňe gidiji dünýäden mysal alyp kanunlar çykaryp görüşmeli, Türkmenistan öňe akıtmaly gurumy Gurban olayım bir cühtündeki bir edaracı olkan. Ine. Näçip Türkmenistan düzelsin? Näçip biz şuları ayırmaly? Näçip Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow hökman suratda Türkmenistan'ı yutmeli? Ine diňe şuň üçin. Şunu ýaldat hemme ýerde. Bular basyp alýarlar döwleti. Şoň üçin şu waýenlaryň problema ol detali. Ýokardan ul fundamental problemaň aşağı düşýän ýanky bir liniýasy. Şu waýenler ertel polislerden alarlar, birin MHM'den alarlar. Häzir Türkmenistanda pul ýok, bunu dilekçilik edip ýollar. Mährib Ýaşymow Ýewropada dilekçilik edip eller bilen ýanky elini çerňep gidip ýör. Raşid Meredow ol Dubaylarda aýlanyp ýör, ýanky pul dilep. Bular Türkmenistana şeýhler çagyryp pul dilýärler. Türkmenistan batdy. Batmaly Türkmenistan. Men halka ýüzlenýän inni biziň wagtymyz geldi, halk döwletimiz özüni almaly. Biz döwleti kontrol etmesek, bu kezzaplar kontrol etmesek, ýerine ýetirjik hökümeti kontrol etmesek, saýlawlary geçirip parlament saýlamasak, bizde geljek ýok. Biziň döwletimiz baý, döwletimiz gowy, pargat asmanymyz bar diýip özüňiz alma. Bidirip gurun. Günaýdyn. Ine Türkmenistan geljek. Muhammed ağa, goşaklardan olsa goşun bolmasa täze tema geçäýin. O täze tema geçäýin. Täze tema ine siziň bilişiňiz ýaly Rossiýada Navalnyň cesedini berdiler. Ine demokratik opozisiýa dün bir çykyş etdik. Muhammed ağa bilen tekstleri korrektirowka etdik. Ýanky AKP para bilen we biz öz demokratik opozisiýasy ýanky bizim arkamızda aktivistler var, bloggerlar var, hemmesi şunun pozisiyasını biz berkittik. Bütün dünyada. Onun başka yine Putin korkup Navalnyň cesedini ejetine berdi. Şul bir hadise, gaty wajyp hadise, şunu häzir Muhammed ağa düşünür, ondan menem goşmaly bolsa goşalım. Muhammed ağa. Söz sizden, aýdyn. Näme watandaşlar, ýani Murat Gurbanowyň aýdyşyna dün bir beýanat ýaratdyk biz ors opozisiýasyna, bütün ors halkyna näme diýip ýüzlenip olam Navalnyň maslahatyny ejesine tapşyrym we Putiniň Navalnyň öldürmegi hakynda öz pikirimizi aýtdyk, öz golluglarymyzy bildirdik. O gowdat. Ýöneşde bolandat näme? Putin bir diktator eken, dine men sözmüyorum doğru da olsa, ne doğru da olsa eden işin iyidini almayan adam şu neçeli. Tevabi özünün bu işliliğini, diyenini etyenliğini görketecek olup, öceşip 2 yıl ver ola uruş devam ettir ortaya. Dünyanın önüne du. Neçe 100.000 tane öz ors halkı öldü, onu dehadan akla gelen artık uruşu devam ettir ortaya. Şol için Navalny'den her nettirip şunu öldürecek dedi, öldürdüm insanı. İzne de hiç demeden ağam dünyanın etkirene hiç tabi. Şu Ukrayna meselesinde de Yanukovych'a barşı mitinge çıkarlar, öldür, vur, yenç, yatır deyip buyruğu vardı. Yanukovych etmedi.
Özü adam marıp şu tadakiler öldürdü ispesnaslar bilen. Şol üçün hem neme deyip şolun hemmesinden ortaya da alıp gitti. Şu ispesnasları. Aňyrdy öz diýerlerini etdireni. Men näme diyecek bolýan? Putin hemme diktatorlara öz pavideniyeti bilen bir zady aýtýar. Halk ayağa kaldı, öllürün, kırın, nämeseňiz edin, gepiňizden dänmeň, men teň ýerinde diýip. Göne inni şol adamın özü Ors halkynyň davleniýetiniň aşagyna Navalny mahflagyny ejetine tapşyrdy. Bütün aktivistler, yazıcılar, jurnalistler, aydımçılar, sportsmenler hemmesi bir ağızdan Putin'e uton, hıcaletçe Navalny mahflagyny tapşyr ejetine. Bir ne dine, ne vicdana, ne adamçılığa, ne kanuna gavet gelýär diýdi. Şol üçin hem Putin mecbur boldy. Yoksa ejetini şantaj etdiler. Näçe iyidi giderli can etdiler. Eger sen şonu nemetmeden maslagy çüýrek gider. Onun iyilinden 3 saat wagt berdiler. Eger sen şonu diýenmedi etmeden biz onu şu türmäň içinde yerlersek bilmersiň hem nerede bolan diýip. Ýöne hemme inni iyidi nally Putin. Şu vatandaşlar uli ýeňiş. Putin'i inni iyide çektirdiler ortalıkta. Dünya cemiyetçiliğini iyide çektirdiler. Eğer şun yana hareketli, bile eline yaragam almadı. Dine hemmesi ekrana çıkıp da uton Putin'i kıygırdılar. Vatandaşlar, bizim eğer şun yana aktif olsak, bizim türmelerimizin yağdığı bir yer düzelmeli. Şun yana yağdığı bolmalı. Yankı Murad'a parlamenti workedi. Şun yana parlament bizde bolmalı. Oyunlu otap barmalı. Şolar için bir köpük çıktı jetbek harap. Şun yana adamları oturtmalı. Şu tadı dine salam deyse salamın yadiyan adam. Onu bir yurdun ıkbalını belleyen. Yani şu tadı bir kanun çıkarırsa ertekun şoför gidip iştiraf tölemeli. Adamla gidip türmeye gitmeli ya türmeden çıkmıyor. Şolun kanunlar boyunca bir adama ruhsat berýärler, hemme armiya, neme, kenbe, polisiýa hemmesi şoň diýerine bolýar diýip öwünde titreşip durmaly. Şu kanunlar çıkaryan şu karamdadylar. Biz sesimiz çıkarmayanımız için şey diyor. Ýöne biz sesimiz çıkarsak, şeýle güýjimiz var. Putin ýana haramdadany iýne çekdirýär. Ola çekdirdiler. Eğer bizim daşary ýurtda özlerine siyasi pravozashitnik deyip, ya özlerine biz opozisiýa deyip, öňkü köne opozisiýa, Murat Gurbanov aýtýar o nomenklaturny pozisiýa diýenler, sistemni opozisiýa diýenler. Şunu cana-can dogallaryny, dostlaryny, garnaşlaryny, eje kakalaryny türmede öldürdüler. Şu neçelliğin şonun dirligini bilen dirimi ölümlüğünü bilen aklı. Şolun ölülerinin mahlıklarını ejetine tapşıran, şolun hiç kaydı bir sesini mi çıkaramaz? Ve de utanın, şol çiğnem, şol yana parlament şu neçelliğin bir de vatandaşlar. Şu daşarı yurttaki pravozashitnik diyen nemele, şola hareket edena. Dine men ona kat yazdım, baştan tavma ederler için. Bunun hükümet ravi, şolar kollayaram, şol yana opozisiyan bolanlar. Şon yana pravozashitni uramolun bolonne hediletge berdim. Şol çinem şon yana parlament var. Ondan biz gelip hareket edip başlamızdan tam şulan hemmesi öllü. Şu atlan bir tohur benim oğlanlamak aktivistlerimni köseniyani iminne şon yana pravozashitni uramolun bolon için. Halk koça çıkacak olanla çıkma seni öldürürler. Seni kısarlar bir kanun ruhsat vermese barmam, işiniz olmasın. Şunu ehleke Berdi Muhammed tezli edip şunu yana pravozashitnikler dörederler. Eğer şu atlan ortayadan şol opozisiýaly pravozashitnik uramalar sesini çıkarmadık bolsa türmede ölenleri ece kakasyny tapşyrmasydyk bütün dünyada moda öwürlerdi. O nitolko türmeye düşen adam nakazat etýärdi, on garnaşlaryna iki edek ýende nakazat etýär. Bizim yurdumuzda şonu edip oturlar. Bu kör haramlardan
Hiç de adam şu neçeli dedi. Hatta şu karnaşları hiç de edin. Şu tane yeri gelenini ayıptı. Görün neme Gelli Kariz hem türmede yattı. Yöne şun ayalı, şun ayalının doğunu daşar yurtta kıyıkçı edin için mecburi yerdeydi şunu çıkardılar. Ağlap, eğdip, onuşup yöne çıkardılar. Öldürtmediler şunu. Bulamış ölüp gitmekle bir şey. Matlığından, taşırılmasından bir şey. Yöne mecbur oldular. Yani bir ayalın edeni işi şu. Men vatandaşlarıma yüzlenecek oluyor. Vatandaşlar Türkmenistan nekili Ece Kakan'ı türmede yatan olsa, Çağan'ı türmede yatan olsa, size adar verilen olsa, siz şu tak barıp iyilinden barıp bilmeyen olsanız, şunun yardaylarını bilmeyen olsanız, şoları imanı, içmeyeni, akidellerini de şunu yetirmeyen olsanız, şolu kesellese, leçit etmeyen olsanız, bütün dünyada kabul eden normativleri yerine getirilmeyen olsa, siz durulu görünüşünde protest etmeli. Siz çıkış etmeli, siz aytmalı. Putin yani adam çıkışların neticesinde bütün dünya önünde pazor olun ivne verdi. O kim? O haramzade kim? Şol için şun kun, şu haramzadeler hücum etmek günü. Şunu etmeli. Doğru Muhammed ağa sağ olun. Gatı doğru belirleştiğiniz menem koşulyan hormatly vatandaşlar. Putin şu ýaly armiýasy var, pullary var, newti TV gaz var. Yani bir topar baýlyklar var, bir topar çinovnikler var, 3 milyon diňe Rosgvardiya var. Rosgvardiya, FSB, FSO bir topar gurumlar var. Ine şul döwlet jemgyýetiniň öz halkynyň utulyp jesedin berdi. Gurumanyň hiç sady ýok. Muň näme var? Bir samolyot var. Böküp binip kaçıp gider yani. Bolly. Hiç sady ýok. Şoň üçin o bizim dymyk durmagymyzdan peýdalanyp, şulardan bar kezzapçylyk edýär. Sen garnaşyň bolsa, dogun garnaşyň agy ýadyda bolsa, hökman nägeliklerini bildirin bendi, hökman şonu goramaly. Ol konstitusiýa bilen ýanky berkidilen zat. Hiç kim o ýanky sana päsir bermän haky ýok. Şoň üçin bizim aktivnist diýip hökman opozisiýoner bolmaly. Öz hakyny gorap bolmaly. Ine biz görüşýäris. Biz ýa kanunyň üstünde görüşýäris. Biz gurbaňyny tanqid ederiz. Biz bütün dünýä gurumary bilen işler, gurbaňyny düzeltmek üçin. Ýöne siz öz haklaryňyzy goramaly. Ol aýraty mesele. Ine şonu goranyňyzda siz jemgyýetiň aktiv adamy bolýar. Siz Türkmenistanyň jemgyýetiň badygy. Hemmeler ýanky bir goýunlar ýaly bir zat däl, jemgyýet ba halk badygyny ölkezýär. Biz şunu haýyş edýäris. Türkmen hiç kimden kimdendir. Şoň üçin ay ine bize ruhsat bernokmy. Düşündürüň polisi de ýanky näme emhime düşündürüň. Sen näme durmuşyňdan gaýylmy? Ýok. Sana gurbanyny berdim, bir zat berdim, ýok. Eşiňe çel özüň alýan. Dogry däme? Dogry. Niýe sen gulluq edýän? Çastowaýny kampaniýadamy ýa hökümetdemi? Hökümetde. Gelin düzeldiň bile üýüşüp düzeldiň şuny. Onuň durmuş bolmy? Ne sen çağranda durmuş bar, ne seninle ne geljeň bar. Sende de ýok, mende de ýok. Näme biz çydyýar? İki sana adam hemme ykbalyň kullerini çykardy Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň. Ministriňem, vice-premieriňem hemmesini kullerini çykardy. Ine şol gitmeli. Bolly. Indi iýde aýtmalylar şu meselede. Sesini berler Muhammed ağa. Sesini ýapyp durun, men sesini açayım. Men Berdi Muhammed'e yüzlenecek bolýar. Serdara da o haramdan. Wende siz gördüňiz Putin'in näde oturanyny. Putin'i bütün dünyada Biden siýasatçy adam. Bütün ömrü çinovnik bolup işleyen adam. Diplomatiýany gowy bilýän, akylly, palykatly, intelligent adam. Putin'in karşısına bir söz hayırlanny. Şu adeçelin diplomatik aragatnaşyklarda düşmanın bolsa şu zat hayırlanmaýandy. Putin'e sözlenen hayırlanan sözü şu. Putin akmak sukinsin dedi. Yani haramdada dedi.
ve de şu hiç yerde hayırlanmıyor. Şu demekle yani Putin dünyada inni oturdu. Putin'in üstüne atanak çekti. Putin'in oturdu. Putin inni dünya eratına dine bulaşıklık getirmekten başka da hiç de edebilir. Dünyanın fiyatını inni ornuyor. Şol için ben berdim Muhammed'e ikisine yüzlenecek oluyor. Siz bir topak oğlanları oğurlap Türkiye'den alıp gittiniz. Şolun biri ehlike kahraman Farhadi. Yine biri nemeden, Ortayat'tan 2 tane oğlanı. Türkiye'den yende neçe tane aktivisti deportasiya ettirip Türkiye'den alıp gittiniz. Biz şolun akbarını bilimde. Biz şu atlar neçe tane gepleşip geçirip otur. Neçe devletin başlıklarına biz bir beyanat şular hakkında yürüyüp yayratacak olup. Size şu at duyduruyor. Şolun kellesinden birce tatsam kaçtı. Sizin kutordunuz. Size delegasyayla var ya. Şol için şolara da diyemem. Hemen öz canınız bilen, kelleniz bilen cevap verirsiniz. Men şunu kasem içiyen şunu ettiriyorsunuz. Men şunu aytmalam dedik, böyle düğün maslahatlaştık. Biz şu atları edip otur, gepleşikleri geçirip otur. Şu at bir tane beyanatım yayradıp, bir delegasyaya şoları yürüyüp bağlatmak için anlayıp uğraşacak oluyor. Şuna hem bir yerde de aydı verin. Şol için tez onları gizgap saklayalım. Bilen biliyor. Bizde de bir tofan informasiya var. Ömrü doğru siz armiya uğrattık, eğittik, beyittik, sesini çıkarmak hayiş edip koydunuz. Bunlarım şeyçek bolya bolmanız mümkün. Yöne ait yer. Şolara da edemem. Biz ilerlemayan mıka diyemem. Biz şoları ta ekrana gelip, ta ece kakasını tavşırlayanca biz ilerler. Daşar yurtta diplomatlar, ayrıca Amerikan pasörü. Şolar görmek için türmede nerede taklayan olsam barar. Hemen şuna ihtiyaçdır. Bollu Murat. Sağ ol Muhammed ağa. Benim koşulayan Muhammed ağa'nın aydın söylerine yine Gurbanul ve Serdar Berdi Muhammed'e yüklenen siz Putin yani izgoya girip sizi bütün dünya cemiyeti edil katok yal tekiyle gideceğini istemeseniz onunla siz Mansur Mengelov gatşat yağdayda koy vermeli. Siz Allah Murat Korkhan'a ve Murat Düşemov ve beylikleri koy vermeli. Amnistiya düşürüp. Türkmenistan türmelerine yatan siyasi tutuklardaki adamlara hiç tat değmeliler. Onun şertlerini saklamalı. Onlar bir güne basılı. Onlar amnistiyanın üstünden koy vermeli. Siz koy verince biz sizi atak edip dururuz. Bütün dünyada. Şunun için yine şuraya bütün dünya yapıştı. Navalny'nin ölüm bilen şu dağıtların üstleri açılıp başladı ve şu dağıtları ünsürüp başladı. Biz şunu hükman yani Türkmen hükümetine karşı ulanırsa Türkmen hükümetinin cevap vereceği çeker. Международный Красный Крест öz delegasyasını uğratıyor. Tamam. Hormatly vatandaşlar, şunun için şol türmede başka da bizim grajdanlarımız yatıyor. Onun şertleri elbet. Onun biyune, onun aktivist olmasa da bir topar biyune adamlar yatıyor. Maşalları öyde kösünü otuyor. Çağrı eyyem gidenle 2 yaşlı adam, yani çağrı 2 yaşlı adam eyyem 18 yaşa durmuşu çıkıp otuyor. O gören ok çağrılarını. 7 tane çağrı adamlar basılı yatıyor. Ulu günah da eden ok. Yine şunun için Türkmenistan öyle represivni sistematını kovuşatmalı. Halkı kırmalı. Halka kömek etmeli. Yine şuraya parlament işlemede, parlamentte mektep okuvçularından pes adatlıklı adamlar otursa onu yeniden represi edip halkı kırılıp bulur dine halka karşı neye mi kanun olsa şunu kabul ederler. Yine hormatlı vatandaşlar. Muhammed ağa, başka da açacak da adımız olsa aydın o zaman bir ekranı neyme efir yapaylı. Var. Şu önleme Ukrayna'nın 2. yılı var mı da uruş nemesi? Şuna bir diyecektik, onu yeni bir güne koyacak dedim onu verdim.
Oňa ýene bir güni goýaly ýöne biz geljekde protest etjek bolýar. Birinji Zoom protest, ýani Türkmenistanyňky syýasy türmelerde syýasy tutulýar ýatan adamlary boşatmak uğruna, şol gollamak uğruna we başga ýatan türmelerde biýüne ýatan adamlary boşatmak uğruna biz protest etjek. Hormatly vatandaşlar, biz onu ýani ofitsialny eder, Zoom protest bolýar. İstenen adam goşulyp biler, istenen adam gollap biler bizim vatandaşlar. Burada endi men şu öz ýanamynyň netijesini aýdaýyn. Biz birinji başlangyncı biz bir tofor gepleşikleri geçirip otyrk. Ýani men aýtdym, Türkmenistan delegasiýa ýürütmek bir tofor döwletleriň prezidentleriniň ýa belli parlament başlyklarynyň bilelikdäki beýanaty şolar boýunça. İkinci, şol Mejnarodny Krasny Krestin представительlerini Türkmenistana uğratmak, o hakda Türkmenistana uğradylar. Bilýärli özlerem şu boljagyny biz her dawet etýek, şonu çalt etdirmek üçin. Üçüncü, biz özümiz şu meseleň başlygyny bildirip, halkyň arasynda halk hemmesi şuna goşulýar ýana öz Zoom protestlerini geçirmek. Dördüncü, özümiz Jeneva ýene bir ýana baryp protestleri giýinden hemişelik iýdi giderli ta bir netije berýänçe etmek üçin biz planlaşdyryp otyrk. Men şonu aýtjak boldum. Deňe o Zoom protest bilen gutarmaýar. Doğru. Hormatly vatandaşlar, ine şu gepleşigimizde bu soruýaz, soruňyz bolsa ýazyp durun, biz jogap beririz. Ine şu ýerde bir vatandaşymız şeýle bize düşündürýär, gaty dogry düşündürýär. Gurbanow, государство без президента может быть, но без парламента, независимой судебной власти, без свободы слова, неприкосновенности личности нет. Şol Kilov diýen Kilov adam şeýle diýär, Ýoldaş Gurbanow döwlet prezidenti bolup biler diýär. Gat dogry, parlament döwleti prezidenti. Diňe birinji ministr bar. Bize prezident geregändi. Dogry aýtsak, bize prezident geregi ýok şo. Gat dogry bellek geçdi. Biz nefip bolsa, eger Türkmenistana barsak, öz ölçüge başlasak, birinji surokda prezident bolar, ikinji surokdan başlap prezidentligi ýatyrylýar. Geregi ýok şo. Hiç şeýle. Parlament var, parlament atbarýar döwleti we şonuň ýerine ýetirýän hökümeti, ýani premier ministr, kabinet ministri boldy, ýeterlik bolýar we kabinet onu kontrol edýän boldy. Kanun çykarjy, ýerine ýetirjy we kabinet boldy. O milli lider merekkel, milli lider arkadaglar peýda bolsa, halkyň ýadygy kynlaşýar. Talaýan adamlar köpelýär. Talaýan adamlar köpelýär, bular saýlanjy talaýan adamlar bolýar. Olar Türkmen maşy diýip bir kezzap bady şäherlerde çalışyp öz eje kakalarynyň atlaryny, çağlarynyň, dogunlarynyň atlaryny ýa-ni nimeler, kolhoz oğulary çalışyp dady nimetdi. Indi bulum halkdan saýlanjak bolup milli lider diýdi, özüne arkadaş diýdi, ýene bir dag diýdi, gerekli däl dag diýdi, arkadaly gahrman serdarym diýär. Aý serdar oğlum diýdi. Näme etjek arkadaly gahrman serdarym? Şo zat diýende. Gün aýtken bar kezzap, hemme zat oğurladyň, oğluny goýdyň, serdar oğlum diýip boldy. Şonum ýeterli. Burada bir da aýtjaktym men, neme görde şu döwlet gurulşygy bilýärmi? Hemme zatyň manasy näme? Hukumetin içindäkile oğurluk edip bilmer ýani mehanizmi döretmeli. Her bir kanun çıkarılsa çekeleşikli, dürli halkın interesi şu tada aydılıp bilinir ýani mehanizmi gerek. Biz şoňdurny en gowy az rasgotly her bir kanun çıkacak bolsa ýöne bir adam diýende hemmet elin alypdy. Bir etapda çıktım, yine ikinci etapa gittim, o tada başka adamla gelip şonu barlap, o zaman şolun saglasiyetini almasa, onu özler kanun çıkarıp bilmedin. Çekeleşikli çıktı, vurdum şun üstünde. Hiç kim oğurluğa edip bilmedin. O zaman şu tadaki çıkıyanda ispalını etini bilas. Absolutni oları değişirle, onu profesyonel, şu kanunun aydışı yanıp yerine getirip bilecek mekanizmler öğretmeli. İnne aralarında dava türenine başka bir mekanizm, suud etmeyi mekanizm, şuları
kim doğru aytýany arasında adalatly çözüp biljek, kanun esasy çözüp biljek ýanak mehanizmler töretmen. Şol üçin bir topar ýurtda ol istariski neme obstanovka göre ýurdun içinde kapgarışlyklary göre bir ýurtda şalyk ýöne demokratiýa bar, bir ýurtda prezidentlik ýöne demokratiýa bar, bir ýurtda prezident ýok. Hem primer minister menen Kanada'da. Şonu yerine getirýär, hawa bolup bilýär. Bir ýurtda hem prezident bar, hem primer minister bar, ýöne demokratik ýol. Şol üçin bulan hemmesini halk şol bir ýurdy siyasi ütgüç girjek bolamynda dürlü variantlaryny oturup haýsy bizim ýurdumyzda bähritli boldy. Ogurluk ettirip bilmejek boldyk. Indi diktatorun emele gelmesizligine şert töredip biljek ýollar biz taýlap alypdylar. Şol üçin bunu bu atdan hiç kim hiç zat aýdy bilmer. Nähili sistem biz gurnasak bize gowy bolup biler diýip de häzir boş gurrun bolýar da. Şo döwürde onu gurrun etmek bolýar. Ýöne biz bir zat bilýär. Bulan sistemi Türkmenistanyň hiç bir döwlet gurulşy da bir adam, bir bandit diňe beýlekle hiç de kanun bilen işi ýok, ýurt talap etdi. Olan blagodarya Putin izni durançy. Şoň dünýädäki diplomatlar şoň gollaýar. Şol üçin Putin bütün dünýäde haýsy diktator döwür bolsa, olan bu işde diktatorlykda İslam diktatorluğu, özlerini oňormayan diktatorlar Putin'in pat zaşit etdi. Ýani bir neme çykdy dokument, hemme ýere gaýratdylar. Afrikada Putin ýöreýdi, Wagner döretýär, uratýär, şu taýyny kiçik döwletleri bar. Şolar bilen şertname edipdir. Şu şertnamalary çykardy. Şertnamada şeýle uslowiýaty bar. Siz näme etjek bolsaňyz edin, sizin hökümetde durmaňyzy biz, ýani Putin garantiri edýär. Siz bolsa biz gidip sizin gyzylyňyzy, neftiňizi almaga hiç päs gelsi bize ruhsat berýär. Bir Türkmenistanam, Özbekistanam, Kırgızistanam getirip koyan şu. Putin getirir. Şol üçin öňki parlament ýokdur Özbekistan, demen Kırgızistan. Putin näme diýse elini aldyr oturan bir haramdadany goýdular. Şol üçin aýtjak bolýarym näme? Putin şolar golla. Indi Putin'in döwri gutardy. Indi Putin akmak haramdada. Bütün dünýäde adı şol. Şonam açyk hemme ýerde, hemme gazetlerde şu hat ýazyp. Yani äsgerilmeýär Putin. 2 ýyl mundan öňçe Putin dünýäde awry bar bolsa, onun üçin awry bar bolsa, indi dola awrydan düşdi. Şol üçin Putin'in hiç kim kirişeti bolup bilmeýär. Şol üçin Karamzada Berdimuhammed üçin berk ýadyna saklady. Dünýä milyard çykdyjak ýa. Indi Putin tizi gollap bilmer ýany. Şol üçin biz sen indi yetim eýesiz bir haramdada çaltykda da sen aýrar. Dogry, Muhammed ağa, men häzir bir kadrly okujak bolýanlar. Şu ýerde ine men şuny nemede okudum, ýagny YouTube'da okudum, bizim vatandaşlarymyzy öldüripdiler Türkiýede. Ulu bir betbakçylyk. Şu ýaly bir topar adamlar ölýär. Ine ünswerin kezzap özüni prezident edip taýlan hemme datlary Türkmenistanyna ogurlap ýatan kezzap şuny ýerden gidip öz arkadaş şäheriniň uğruna işläp şoň ýanky kiçik bir görkezmeler beren bolup diňe arkadaş şäheri bilen. Bir de ölüp ýatyr, halk kösünüp ýatyr, Türkmenistan'da manat ýok, krizis polny. Ýanky halk näme etjek bilen ok, çöreň bahasy gymmat 45% halkymy daşanly. Bu näme diýär? Arkyň gelip ýanky şuun ya atda çapýar ya gelip arkadaş şäherini gurýar. Ine öz guruluşyk biznesi dowam edýär, dowam etdirýär ünswerin. İran'ın şahsam şehittirip aýladyny 3 aýyň içinde odan gaçyp gitdi aglap. Vatan programasynyň ahrymanlar kadagy ine häzir geldi. Öz şäherine täze ýanky obýektler açmana görkezim bermäne ünswerin. Işıklandırış ulgumlaryň görnüşleri bilen ýanky halk milli lideri,
şunkune Türkmenistan'ın kanunları, halkar konvensiyaları dinlerini giýje uni kaideler bilen işläp, ýa-ni öz parlamentleri bilen işläp düýetmeli adam gidip ışık ulgumlary bilen ýa-ni ünsürip dinläp görüp saýlaýar öz şäherine. Ol bir jagurýar özüne gidip, "Ay men şu lampany goýjak, ýok, muny goýjak" diýip bir samsyk bir zat. Ine derdim. Ine derdim. Şula kezaba arkada diýilýär. Arkadaş şäherinden gelip, ýa-ni arkadaş şäherine ýygnak geçirýär. Şu ýygnak geçirenine lampalar näil bolmaly? Ýa-ni küçüjükleriň ýa-ni renki näil bolmaly? Onu muny diýip ýa-ni ýitileşdirip seredýär. Ine şu ýaly ýitilik bilen, şu ýaly ünsü bilen halka seredip, hakyky milli lider bolup, halkyň arzyna gedip problemany çözüp beren bolsa, ine bizim çykyşymyz başgaça boldy şu. Biz şunu öwürdük. Biz şunu ýaşadyn, arkada diýerdik. Näçip bizim arkada diýme, näçip o milli lider diýildi. Kimin milli lideri? 17 ýylda milli lider boljak bolup, bir adam bilen duşup gören o halk bilen. Emhemeşlikler çalışyp ýa-ni ol gumuň içinde emhemeşlik çopan bolup ýör, beýlik emhemeşlikler goýun bakyp ýörler. Kim alacak bolýar bu samdyk burada? Şolu öldürür. Şolu öldürür öldürür. O branşiletli du. Ine arkadaş şäherine gurulacak çağılan beýilganyň şekil taslamasy. Näçip vilayatlerde guran okşatlary, näçip ýa-ni etraplarda guran ok, näçip Sakar bilen Saýat etrabyny birleşdirip ýa-ni adamlar boşalyp işden şol Sakardan ine spravka almak üçin 70 kilometr bir tarafa, 70 kilometr bir tarafa bir güni sarp etmeli bolýar adamlar. Näçip şol atdydan ok, näçip san tehnologiýalara geçiren ok. Şu san tehnologiýaň üstünden adamlar spravka ýa viza ýa pasportlaryny düýedi. Näçip eden ok şol atdy. Näçip arkadaş şäherini ýa-ni hemme güýjüni taşlaýar. Men size aýdyn, näçip. Bu gaçkytjak bolýar. Şu gaçkyndaky ýa obýektler näçe köpedip şondan pul uğurlap gaçyp bilse ine şoň urny. Türkmen halky ölüp dur, parlament işlän ok. Türkmen halky agyr ýagdaýda bizim vatandaşlarymyzy öldürüp organlar ýa-ni uzatdyrmy gerek gel. Çağlar ýanyna gelende de aýdýar. Oy bir çağın ýüzüne çylyk bar eken ýaşlykda ýa-ni bir zat bolupdy ýüzüne. Uraýal adam ýanyma getirmän uwdur näli. Bu kim bu adam? Niýeden çykdy? Şuraya deýüz, şuraya bir mene näme atlandyjynan bilemem. Bir güdök bir deýüz, bir heppe niýeden çykdy şular ya? Şuraya. Ine şuraya hormatly vatandaşlar, haçanla biz saýlamasak hiç kimi, haçanla biz hökümetimizi kontrol etmesek, şuraya kezzap çykýar-da döwleti jüwütüne alýar, büdjetini jüwütüne alýar, etçegini edýär, parlamenti jüwütüne, ogly prezidentler bilen, prezident ýa-ni wezipeler bilen, kabinet ministri bilen jüwütüne suwtary özü elýär. Näme bolsun? Näme bolsun? Polny ýumurdy döwleti. Ine şuňa de, şuňa Gurbany Berdimuhammedow super kezzap diýip ine şuňa aýdylýar. Hormatly vatandaşlar, onu şunun bilen biz efirimizi utarýas. Muhammed ağa, köp sağ bolun efire geleniňiz üçin. Ha efirden soň görüşürüz. Biz bazı günler size şu kadar parlamenti düşündürdük. Indi kadar prezident wezipesini düşündürürüz. Soňky kadar kabinet ministriniň başlygy, kabinet ministriniň ornmasarlary näme, hekim näme, Aşgabat şäheriniň hekimi näme etmeli, näme borçlar bar. Şu zatları size düşündürüp bersek, ondan siz düşünürsünüz. Sizin daş döwrüňizde siýetge oýlanýarly borçlar, kanunlar ve haklar durundur. Siz haýsy hakky unutup bilersiňiz, haýsy hakka basyş edip bilersiňiz, haýsy borçlary hekimden, polisden, MP'den talap edip bilersiňiz. Şu zatlaryň ýa-ni görnüşi size açylýar.
Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirini tutarýas. Sizin hemmäňize birinji bilen jan salyp takyp edýäs we inniki duşlar çelli. Hoş sağ olun.